Marvel hayatından harby gulluğa çağırılan 18 ýaşyndaky illeşimiz çakylyk hatyny biziň bilen paýlaşdy. Çakylyk elýaly kagazyň öňü we arkasy ýadgyly bolan, hiç bir resmiligi bolmaýan, hatda möhür hem bolmaýan 20-njy asyryň terzine taýýarlanan ýadgydan ibarat kagaz diýip suratlaryny bize uratdy. Çakylyň gyzykly ýeri bolsa harby gulluğa çağırylýanlardan bir günlük iýmit we arassaçylyk enzamlary ýanlar bilen getirmeklerini talap edipdirler. Görnüşi ýaly eskerleri üpsün etmek ýene eskerleriň özlerine galýar. Aýdylmalaryna görä bu talap edilen azyk we harytlar harby jogapkärleriň jübilerine gidýärmiş. Ýagny birinjilik bilen çagalardan ýanlar bilen zat getirmeli edilýär, soňunda bolsa ellerinden alynýar.